Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqları, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Türkmen halkynyň milli lideri Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň samitine gatnaşýar. Türkmenistan, Eýran, Iragy Türkmen TV gazyny iýermek boýunça şertnama gol çekildi. Astanada Magtumulu Pragynyň ýadygarlygynyň açylyş dabarasy geçirildi. Beýik Britaniýada parlament saýlawlary geçirilýär. Türkmen halkynyň milli lideri Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň samitine gatnaşýar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň samitine gatnaşmak maksady bilen Gazagystan Respublikasyna bardy. Türkmen halkynyň milli liderini Gazagystanyň halkara howa menziline Gazagystanyň premier ministri Oljas Bekdenow garşylady. Bu barada Gazagystanyň resmi saýty habar berýär. Türkmen halkynyň milli lideri Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasy goşmak formatynyň samite gatnaşýar. Bu samit köp taraply dialogy güýçlendirmek, durnukly parahatçylygy we ösüşe ymtylmak şygary bilen ilkinji gezek geçirilýär. Oňa Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasyna agza döwletleriň, döwlet we hökümet başlyklary bilen bir hatarda synçy döwletleriň ýoldaşlary, hormatly mehmandar we halkara guramalaryň wekilleri gatnaşýar. Türkmenistan bilen Gazagystanyň arasynda diplomatik gatnaşyklar dostlyk we strategik hyzmatdaşlyk ýörelgeleri esasynda ösürilýär. Ulusy aşyr ulgamny bilelikdäki özara behwetli tasamalar hereket edýär. Şeýle hem gaz puwdugyny hyzmatdaşlygy ösdürmek ugruna giň tagallalar edilýär. Türkmenistan, Eýran, Iragy Türkmen TV gazyny iýermek boýunça şertnama gol çekildi. Türkmenistan we Eýran Islam Respublikasy dostlyk, hoşnýetli goňşulyk, özara hormat we deň hukukly hyzmatdaşlyk ýörelgelerine esaslanyp, köp ýyllaryň dowamyna gaz puwdugyny iki taraplaryň behwetli gatnaşyklary ösdürýärler. Türkmen TV gazyny Eýrana we onuň çäkleriniň ösü bilen üçünji ýurtlara iýermek ugruna alnyp barýan bilelikdäki işleriň oňuň tejribesi bu ugurda iki taraplaryň hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerini ösdürmek üçin bir esas bolup hyzmat edýär. Şunun esasında häzirki wagtda Türkmen we Eýran tarapynyň gaz puwdugyny hyzmatdaşlygy ösdürmek babaty ozal ýokary döwlet derejesinden gazanan nalaşyklar durmuşa geçirmek bilen bagly işleri hassa iş jeňleşdirýändiklerini bellemek gerek. Şeýlelikde Eýran kompaniýalary bilen gaz geçirji ulgamlar giňeltmek hemde Eýrana TV gazyň goşmaça möçberlerini iýermek üçin Türkmenistanyň çägine uzuýynygy 125 kilometr täze gaz geçirjini çekmek hemde 3 tane gaz gysaja desgany gurmak işleri ýerine ýetirler. Şunun bilen birlikde döwlet hawa Saragys Hangiran ugru we Çoloýuk gaz ölçüýüji beketiniň üstü bilen Eýran ugru boýunça iýerilýän TV gazyň häzirki möçberlerini ýyllyk 40 milliard kub metra çenli artdyrmak meýilleşdirilýändigini bellemek zerur. TV gazy iýermekde bilelikdäki hereketleri iş jeňleşdirmek üçin uly mümkinçilikleri ulanmak maksady bilen 2024-nji ýylyň 1-3 iýuly aralygynda Aşgabat şäherine Türkmen Eýran tarapynyň gepleşikleri geçirildi we Türkmenistan bilen Eýran Islam Respublikasynyň arasynda gaz puwdugyny hyzmatdaşlygy geljekde hem ösdürmek bilen bagly soraklaryň giň toplumy aranyp maslahatlaşyldy. Astanada Magtumulu Pragynyň ýadygarlygynyň açylyş dabarasy geçirildi. Şuny Gazagystan Respublikasyna iş tapary bilen bolýan Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, Günnogorun beýik şahyry we akyrlary Magtumulu Pragynyň Astanada gurulan ýadygarlygynyň açylyş dabarasyna gatnaşdy. Ajaýyp söz sadynyň doglan günüň 300 ýyllygynyň halkara derejesine bayram edilýän ýylynda geçirilýän dabara, iki doglanly halkyň medeni we ruhy gatnaşyklarynyň asyrlaryň jümmüşiniň göz açalýanyny, Türkmenistan bilen Gazagystanyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň mizemezdigine aýdyň şaýatlyk edýär. Magtumulu Pragynyň Astanada dikelilen ýadygarlygynyň beýikligi 8,5 metre goloýdur. Hekeltaraş Magtumulu Pragynyň keşfini dörejilik bilen meşgullanýan pursatyny şekillendiripdir. Ýadygarlygyň ýanaşyk ýerleri anlaştırılıp, bağı ve sanığı uğurlupdur. Melim oşyal 17. mayda Aşgabatda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda Türkmen halkynyň beýik oglunyň ýadygarlygynyň hemde Magtumulu Pragy meden seýrek toplumynyň açylyş dabarasy boldy. Beýik Britaniýada parlament saýlawlary geçirilýär. Britanlar parlamentiň täze düzümini keskitlemek üçin ses berýärler. Saýlaw участоклary ýerden ýerli wagt bilen 7:00-da açylyp 22:00-da ýapylýar. Britan parlamenti 5 ýyl möhlet bilen saýlanýar. 650 orunlyk parlamentden 326 orunny gazanan partiýa saýlawlarda ýeňiş gazanýar. Garaşylyşyna görä anna güni ýerden saýlawda ýeňiş gazanan partiýanyň ýoldaşysy Buckingham köşküne baryp, Paça Karl III täze hökümet düzmäge taýýardygy barada hasabat berer. Saýlawlaryň öňýanyna pikir soraşmalary görä Rishi Sunakyň ýoldaşlygyna Konserwativ partiýasy bilen Keir Starmer'iň ýoldaşlygyna Labourist partiýanyň arasynda bäsleşik bolar. 2010-njy ýyldan bäri Konserwativ partiýasy ýeňiş gazanyp, ýurdun hökümetinde orun alyp gelýär.
Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şordan ibaret. Gepleşigimizin indiki sanyna görşýänçek hoş sag bolun.